Günüňiz haýyrly bolsun. Meniň adym Vitaliy Ponomaryov. Memorial Adam hukuklaryny goramak merkezi. Men Moskwada we Merkezi Aziýada adam hukuklary goramak bilen baglanşykly ähli meseleler bilen meşgullanýaryn. Şu wagt biz Demokratik Institutlar we Adam Hukuklary Bürosy we Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy çäreleri üçin Warşawada. Bu adam hukuklaryny goraýjylar we raýat aktivistleri üçin ören möhüm platforma. Bu ýerde resmi delegatsiýalary öz pozisiýasyny hödürlemäge mümkinçilik bar. Duşuň çägine häzir aýdyşýaly gepleşikler, ara gatnaşyklar, pikir alışmalar üçin gatywy mümkinçilik. Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň kararlarynyň köpsiniň ulalyşyk esasyna kabul edilen guruluşy we bölünşik şertlerini häzirki bar bolan gapma garşylyklar sebäpli bu ulalyşyga geçmişe garanyňda has az ýetip bolýar. Bir näçe ýagdaýda we ulalyşyk bolmadan hereket etmäne mümkinçilik berýän Moskwa mexanizmi ýaly Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň käbir mexanizmlary bar. Emma bu mexanizmlar kämilli we mätäç. Elbetde zerurlyk bar diýip pikir edýärin. Bu gaty möhüm platforma diýişim ýaly bu Ýewropada döwlete değişli däl guramalaryň öz pozisiýalaryna hormat goýmak, ýurtlaryna bar bolan meselelerine halkara jemgyýetçiligiň ünsini çekmek üçin giň mümkinçilikleri alýan az sanly halkara platformalaryň biridir. Esasyda Türkmenistan gaty izoleranan ýurt, aýratyn bir ýurt we Türkmenistanda bolup geçen wakalar barada köplenç maglumat az. Käwagt beýleki sevitlerdäki has güýçli wakalar bu meseleleri gizleýär. Bu şeýlehem meseleleriň bardygyny, olaryň çözülmelidigini, halkara reaksiýasyny talap edýändigini ýene bir gezek ýatlatmak üçin bir pursat. Diňe halkara däl, sevitde işçiň siýasat alyp barýan iri ýurtlardaky guruluşlar hem bar. Bugün Türkmenistanda zor bilen ýitirim bolmak meselesi bilen baglanşykly iş sessiýasy geçirýäris. Diňe şu ýüzü bu mesele ýüze çykany bäri gynandyrjy 20 ýyllygyň ýubileyi. Sanjar diýilen wakalardan soňky repressiýalar hakda aýdýarys. Uzak wagtyň bolanyna garamazdan bu waka gatnaşanlaryň köpsi barada entek resmi maglumat ýok. Halkara hukugynyň we milli kanunçylygynyň talaplarynyň tersine iş kesilenleriň köpsi görüşmek hukugundan, habarlaşmak hukugundan mahrum edildi. Häkimetler garnaşlarynyň haýyşlaryna we halkara guramalaryň bu adamlaryň ykbaly baradaky haýyşlaryna jogap bermeýärler. Bu wakalar bilen baglanşykly tutsak edilenleriň köpsiniň ykbaly belli däl diýmek bolar. Bu wakalaryň özü däl, eýsem bu wakalardan soň ösen tejribe itergi berdi. Mundan başga-da beýleki tutsak edilenler bilen baglanşykly köperip başlady. Döwlet guruluşlaryna ýokary wezipelerde işlän adamlar, dini onançlar üçin ýazarlananlar we käbir raýat aktivistleri hakda aýdýarys. Emma zor bilen ýitirim bolanlaryň sanawyny dronlaryň hemmesiniň däl bolmagy ähtimal. Olaryň hemmesi diri däl. Ýöne biri tusaklykda ölen bolsa, garnaşlaryna habar bermek döwletiň borjudyr. Bu esasan mejburi ýitirim bolmak boýunça iş toparynyň üstü bilen geçirilen soraglara jogap beriň. Meýletin däl, düzgüne laýyklykda olar Birleşen Milletler Guramasynyň guruluşlarynyň çägine emele gelýär. Уже сами эти события, они дали импульс, ну, не сами события, а вот та практика, которая сложилась после этих событий, она дальше стала воспроизводиться и в отношении некоторых других групп осужденных. Речь идет и о людях, которые работали на крупных постах в госструктурах, и о тех, кого преследуют по религиозным убеждениям, и о некоторых гражданских активистах. Но понятно, что, наверное, не все те, кто значится в списке жертв насильственных исчезновений, наверное, не все из них живы, но если кто-то из них умер в заключении, то обязанность государства сообщить об этом родственникам и ответить на те запросы, которые, в частности, приходили по линии рабочей группы по насильственным и недобровольным исчезновениям, сформированной в рамках структуры Организации Объединенных Наций.